Täzeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol, bir de yapma. Täzeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol, Bir de yapma. Salam aleyküm, men Döwran habarsız galma öpleşiginiň 86-njy bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, statistika seretýän olar 60% agza bolman görýäňiz. Agza bolmak muda ahyry. Şoň üçin näme etýär? Agza bolýar, jaňjagda basýar, like, tesbir başlady onda. Başlaýas kliplerimizde Mekana Taýf bilen gynanýan. Kıynanyan, yanımda yok sen kentinyen. Başka bilen varsa kıynanyan, yanımda yok sen kentinyen. Başka bilen varsa. Dostlar, men pikirimçe hemmäňiz özüňiz Halypa bagysy Azat Beknazar Bekwa tanıýansyňyz. Şoň Türkmenistanyň ýeketäk şäherdi Farhat Oraýewdan gelgin gülüm. Kelgin gülüm, merkelegin bağ bolayın. Sözlerinden şifa tapıp sağ bolayın. Durdu Halypa bagysymyz Nurýaldy Tokkaýewiň aýdymyny cover edipdir. Yatlap senin adını ağlayır men yar ya. Ağlap şiir bağrımı dağlayır men yar ya. Var şanın sevdiği mahbubu sen yar yar. Aşıkların arzuvi matlubu sen yar ya. Ýene bir täzelik ýaş aýdymçymyz Arslan Nur ýatly. Sırrımı gizleme menne, bahana gözleme. Sevgimizde yanlışlık yok, yüreğimi yayalap kullanma. Sevgimi beter yakma, böyle de ağlatma. Geçen günleri yatla, koyana bu derdim erkime meni. Muradyňyz, arzuwlaň asman nece? Sücü niyetlerini ömrümü gardım. Arzulam yerde değil asman nece. Ecem can nece. Bu barlık sen bilen uklanıcı. Geldiğini halk aydym, Time, yaş yigidimiz Ýagşy Murat, Dağlar. Yar eyvayay, İğrim çülgülerden yol yapar. Yar eyvayay, aman yol yapar, yol yapar. Aşırdım neci, dağlara, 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 dağlara. Yaşlar ýadyňyzda bolsa, geçen ýyl ýaş talantlar atly gepleşigimiz boldy. Nesip bolsa şoňa ýene de başlajak bolýar. Eger de araňyzda talantyňyz bar bolsa, bize öz Instagramymyzdan Mediatama video uradyp bilersiňiz. Video ýok bolsa, telefon goýup, talantyňyz görkezip, video düşürüp, bize Mediatama Instagramy uradyp bilersiňiz. MP3 şagajyklaryny söhbetçi Mayfla başlaýar, serhoş. İçeyim min, bizi her yerde yada salanların sağlığına. İçeyim min, minin yüreğimi menden alanların sağlığına. İçeyim min, kıyın günü yanımızda bulunların sağlığına. İçeyim min, içeyim min. Celillenem aýdym, dowlangyň. Yine bir vur, yine bu vur, dolanınla. Yıkma gönlüm, yine bir yaş, ulalanınla. Sen gönlüm, unudanak yakinen yadınla. Dolan gönlüm, yeterer karışmadık zadınla.
Yeni bir MP3 aydım DJ Bega'dan Düğmeli. Elleri düğmeli düğmeli, gülleri sürmeli sürmeli, enayi dilleri dilleri, nerede söyleme cevali. Elleri düğmeli düğmeli, gülleri sürmeli sürmeli, enayi dilleri dilleri, nerede söyleme cevali. Geçen yılki Yaş Talantlar adlı bäsleşigimizde 3. yer alan Resul Sahatov'dan täzeydim Yana Yana. Yana yana yandım sana, kana kana sevdim yine. Bana bir baksana, dala kaldım yine tek başıma. Yana yana yandım sana, kana kana sevdim yine. Bana bir baksana, dala kaldım yine tek başıma. Hacı Alma Medfun birnäçe çaydımları. Ay kardeşim aldan şamar vur sebepten bolmuşkun beymare. Ay ter dönüp bir özüm ettim ari. Ola hile çekip gözleri sürme. Instagram'da täzeliklere gelemizden Nazarita Habibova oğlunun aydım aydan videosunu paylaştı. Ata kesvi oğlu halal değil yara. Dostlar tesirlerde o tayda bu tayda Gayipov'dan täzelik yok mu deyip köp soradınız. Ine size Gayipov'dan bet video şehirden geçip görüp bilersiniz. Кого не берет никакая пуля. Твоя ошибка придумана. Ошибка? Я вычисляю жертву по запаху. Пробегаю километры, пока вы трясетесь в вонючих джипах. Fikir arkalı televizörü ya da telefonu dolandırıp bilirsiniz mi? Matrix kinosunu gördünüz mü? Yadınız olsa şotayda Neo sövüş sanatını öğrenmek için kompüter programmasını beynine yükleyer ve birnäçe sekundda yatan yerinde ans açık bilen görüşmeni öğrenýär. Karate, kempo. Gelliğini könülleri yatlar şakacığımıza berdi bir fit güzel söygü. Bilmezsen yerini ama boyun donlar hiç bilmezsen sizi tüy ağlatan. Ovadan arzuları tüyme, aşık yürekleri tüyme. Yine bir könülleri yatlalı halıpalar Gunça ile Nur Mered. Gelliğini en gıdıklıca şakacıklarımızın biri tesirleri o kamal şakacığımızda. Geçenki bölümde birinci tesir yadı bayrak kazanan dostumuz Azat Guvoncov. Men bir meditama deyiptir. Azat gutlayan bize meditama Instagram'dan yapıp bilersin. Dostlar gıdıklı tesirin bayrağı bığı degem yok. Sebebi içinde gıdıklı tesir yok.
Ve gowy tesirlerim like alanok. Go like almak üçin saat 1-nji altda video çıkanna 5 saatyň içinde tesir alıp yetişdiňiz. Görülüp like alıp bilýär ýöne soňundan giýçatsaňyz görülüp bilenok, like alyp bilenok. Udaç hemmäňiz. Real life şeýle diýipdir. Görünmeleriň pes bolanyň sebäbi şu wagt egzamin we zatçotlaryň ýapylýan wagty şoň üçindir diýipdir. Onda näme? Egzaminlerde, zatçotlarda hemmäňize udaçy. Dynan soň hemme bölümler ýyldyryna görün. Arzu kaldyrwa şeýle diýipdir. Salam media tama muştoklary, salam media tama işiňizde üstünlük gaty go bolupdyr. Maksat Döwletow şeýle diýipdir. İçinde fanaly klip gowy, söhbet bilen Farhadyň aýdymy süper. Her kimiň öz wukusyna görä ýitgeýär da. Her kimiň öz wukusy bar diýär. Gülnur Rozy gyzy şeýle diýipdir. Vay ýetişýäňiz o, birinji bolup bilmedim, ikinji bolaýdym etdi. Wraç şeýle diýipdir. Meýatama jaňyz sag bolsun, işiňizde üstünlük. Olya Çarewa şeýle diýipdir. Täze ýylyň konkursu oturdy, şoň üçin aktiv däl. Ýöne konkursda oturdum ama bolany. Selvi Kakabaýewa şeýle diýipdir. Wagt ýetişmedim de, şonda da barla gaty go bolupdyr, 10-njy boldum. Mary öňe. Dostlar, şeýlelik bilen bölümüň soňuna geldik. Iňe saat özüňize goja terediň. Hoş, sag bolun. Agza bolmak muda ahyry. Dogurdurdummy? Normal bollar. Azatbek Nazarbekov. Halipa başly. Atabek Nazarbekov bolan Azatbek Nuriyal Tokayewiň aýdymy kawret Nuriyal Tokayewiň. Geçen ýaş talantlar diýip video bardy. Ýani getbeşik bardy geçen. Ýadyňyza düşdümi? Başga näme diýip bilýär ýene. Yok, aramızda yanlış talantlar bağlı. Bir de Instagram'dan, bir de öz Instagram'ımızdan ya da yakınlığın Instagram'dan video olur yani. Ona diňe öz diýen ol sebäbi ihtiýaç bolan Instagram'dan zaten ö diýe. Men şu jigim näme düşündiňmi? Bolgy düşünürdim. Çöldünmi? Hoş gowaýdym bolupdyr. Ýok, biziňkilen gowaýaýdym bolupdyr. Bolmaz sen gowarjaňmy bilmem, gowarmajaňmy bilmem. Celille näme aýdym? Celille näme aýdym? Yani piyan. Aýsam şey diýelim. Iň soňky zaten. Hanı zat baçankı nerede? Baratly gepleşigimiz, bäsleşigimiz de. Yana. Bu takır ýörýär, bir hareket et. Ya sen rusiklardaky niseni irdenden aşama çen hareket olur. Mamaşlarda da var. Yatanoklar o, men giýişdirýän. İrden 9-da başlaýar öldürem. Çağ öldürem. Takır tukur, ılgıyalar, sikoýarlar. Ata keşfi oğlu halal diýil ya diýip gizliň aýdaýyn. Yok. Näme go olmadymy ya go ol. Normal. Yo takırdy böldü diými? Birda da böldü. Gyzyktyrmaly ýöne birda diýeler. Ha şu ýerden geçip bilim alyp bilersiňiz diýjekdim. Könüler ýatlar tas gözle oturdum bol şöyle kelem soň o barak ene diýdim. Bugün çeşe almak ýa-da kellen gel. Bunu kim tanıyor? 1 milyon näçe prosma. O 1 milyon näçe men öň gaýtjakdym da onu goýmar. Daralalam daradala şan ýaýdym karaç. Söyle. Ya tamamla ya, merak etme.